Pygamberler gelipdirler, pygamberler näme üçin gelipdirler? Gapyny şu form bejermeli, penjäräni bu form bejermeli, ýeri bu form etmeli pygamberler. Ondan üçin gelen zady ýok. Pygamberler hemişe ynsanyýete dawat bermäne gelenlerinde şu umum pygamberleň dört tane müşkilleri barmyş şonuň. Ynsanlar bilen pygamberleň umumy suratynda dört tane müşkilleri barmyş. Şu günde şeýle. Awal başdan Allah'dan başga ilah bar diýerler diýip. Allahdan başga ma'bud bar diýerdiler. Allahdan başga laýyk ibadat bar diýip aýdardylar diýýär. Ikilenjiden Resulullahny haýsy bir pygamber bolsun, Isa aleyhisselam bolsun, Musa aleyhisselam bolsun, Allah'ın Habibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolsun, Resulullahny Resulü Allah bilmerdiler diýýär. Inkar ederdiler. Üçlenjiden Kitabullahny Şu Allah tarapdan gelen kitaplar barda 104 däne. Şu Kitabullany, Allanyň kitabyny Allanyň kitaby diýip bilmerdiler diýýär. In hada illa asatirul awwalin. Geçenleň dessanlary diýip aýdar, inkar ederdiler diýýär. We dördünjisi näme? Pygamberleň muşkellerimiz şu ynsanyýet bilen. Awwal başdan şu bilen dawalaşypdyrlar. Şu dört zat jaýyna gelse, namaz jaýyna gelýär. Arada jaýyna gelýär, hijap jaýyna gelýär, şerigat jaýyna gelýär. Şu dört zat jaýyna gelýär. Dördünji muşkilleri nämişdi? Kyýamat öwläp dirilmeli. Ýamaş adam bir zindigi bar. Hesap kitap bar. Sorag boljak. Bir sorag bolup tökülmek de ebedi bir ýaşaýyş boljak. Şuny her wagt her zamanda musulman dogan inkar edilipdir. Arthur Schopenhauer diýip bir däne filosofi Almany bar. Men bir tane kitabyny okyp gördüm. Felsefe beter agyr zat gepleýär ýöne. Üç sene okydym bir kitabyny, zordan bir zatlar çykyp galdym. Şo bir kep aýdypdyr ýöne. Her wagt ki bir hak ide, bir meram, bir akyda bir zat orta oklansa, şoň gybalynda jamaa üç tane aksül ömür köke diýdi. Bir hak ide, bir hak meram, bir hakyky bir adamlar Şu Allah tarapdan, şerigat tarapdan bir ýyly orta oklansa, ol ki Hudaýa imany barlygy belli däl oň. Ýöne şu kefini aýtýar. Bir bir merami orta oklanylsa, bir jedid bir zat oklanylsa, ki şoň aňyrsynda rişew bolýan bir hakykat diýip bar bolsa, şo bilen jamy insaniýet üç forum berhord etýär diýip. Awal başdan masgara etýär diýip. Bagyşla. Awal başdan biähmiýet tutýarlar diýip. Biähmiýet bir Indi batan akla. Bazen mesgara etýärler. Bazen gülüşýärler. Bir ähmiýet yok edýär. Aý, çeksen bilen bolup bersin hem. Ha. Indi açyk aýdar öler goýar ýerer. Bir ähmiýet tutýarlar diýe, masgara etýärler. Ikilenji gezek köp merhele öwe gitýär dany. Has-da hudaýlykly weç bolsaň, iş öwe gitýär. Iş kime öwe sürýär? Entel mukaddim we entel muahhir. Täçjüdiň dogasyna gelýär. Ýa Allah öwe sürýän sen, yza sürýän sen. Işe oturjak Allah Taaladyr. Adam adam getirip bilmez. Allah getirmelidir. Tebareke we Taala. Yz oklaýan da şodur. Ikinji merhelede gaty muhalefet etýärler diýe adamlar. Şu ýedi meramyň mukabylynda. Şedid tebligat etmän durýarlar diýe. Bu merheleden de geçip bolsa, ondan sonra dogry aýtýar da şey. Bedihi dogry aýtýar da şey. Kabul etmän durýarlar diýe. Ýöne şu meraheller teý bolmaly. Şu kune biziň öz mantygamyzda da sen görýäň, haýsy bir halap sünnet zady aýdaňda bir jedid pygamber gelen ýaly, ol okan taksirli aýtmapdyr, sen aýtýaň. Sen nirden tapdyň muny? Pygamberimiz şuny mujize beripdir. Ýöne şoňa durmak gerek. Men iltemese rizan nasi bi sahatillah. Her kim Allanyň adamlaryň razyçylygyny gözlese, Adamlaň razyçylygyny gözlese, Allany naryza edip, bu şerigatda bar zatlar, şu kitapda bar zat. Ýok, kepden gaçýar, gürrüňden gaçýar, atdan gaçýar, abraýyndan gaçýar. Men iltemese rizan nas bi sahatillah. Her kim adamlaň razylygyny gözlese, Allany naryza edip, şerigaty defeläp, näme bolar diýipdir? Sahitallahu aleý. Allah şol adamdan, şol ahundan, şol alymdan, şol karydan naryza bolar diýipdir. Ondan sonra näme? Adamlar razy etjek bolup Allany naryza edipdir-de. Wa asqata aleýhi Men ardahu fi sahatihi. O adamlar razy etjek bolup Allah'ın narza edipdir. Allah Teala hak razy etjek bolan adamlar bar ha. Olaň hemmesini narza eder gaýtaryn diýipdir. Narza eder olar, olar diýipdir. Ýok, emma men we men iltemese ridallahi bi sahatin nas. Her kim Allah'ın razylygyny gözlese, Allah razy bolsa bolýar, bize näme? Halkyň berjek bize bir aýal, onda alyp diýindik. Aý, halk her näme etsin, halk biziň bergimizi berenak, merizimizi gowaldanak. Ha, algyň bilen işi ýok, bergiň bilen işi ýok. Hiç zat bilen işi ýok halk. Halk bilen näme işimiz bar biziň diýip, we men iltemese ridallahi bi sakatin nas, Allaň razylygyny gözläp, adamdan narda bolsa bolsun, bize näme diýip, hak aýtmana dursa, näme bolar diýipdir, razyýallahu anhu. Allah şol alymdan, şol karydan, şol ahundan, haýsy bir aýtýan adam her kimden bolsun, razy bolar. Adamdan narda bolupdyr da, bu näme bolsa indi? Adamdan narda bolupdyr. Pygamber müjde berýär, we arza anhu men asqatahu fi ridahu diýýär. Häki Hudaý razy etjek bolup narda eden adamlar bar, ony Allah Taala öz razy etjek diýipdir şony. Razy etjek. Hatta yazinahu we yazina qawluhu we amala. Şoň bolup berşini, kefini awadallajak kimiň işi? Allah Taalanyň işi. Şu üç tane merhele. Pygamberlerin de mukabylynda şu üç meram Wagty pygamberler haky getiripdirler orta, şu üç däne şola bilen berhort bolupdyr. Awwal başdan bi ähmiýeti, muhimterin zatda näme? Kyýamata ynanmaklyk. Kuranyň Kuranlygyna ynanmaklyk. Allah'ın tarafından gelenligine ynanmaklyk. Resulullah'a Resulullah'lygyna ynanmaklyk. Sen şu gün sen jaman fikir etseň, biz ýene fakat bila nisbet ekseren at bar. Resulullah Resulullah diýýäs ki biz. Emma Resulullah görä boljak bolamyzda Şoňa görä awdallanjak bolamyzda, owal başdan aýalyň öňünde durýar. Munyň näme sen, muny nirden getirdiň sen? Wa men Resulullah, Muhammed Resulullah diýýän men. Men pygambere meňzeş boljak diýýär. El çeksene. Näme el çekmeli? Resulullah, Resulullah diýýär ki, emma Resulullah görä boljak bolaňda, Resulullah görä men saýman tutjakda. Resulullah görä men mana oglanymy hoşluk etjekda men. Resulullah görä men toý tutjakda. O lan. Nadir gürrüň döretýärler. Kitabullah diýip Kitabullah diýer ki Allah'yň kitaby Kur'an aşak goýar, emma Kur'anyň içindäki amal etmeklik beter biziň aramyzda zeýiflenildi. Wal tawhidiň üstüne biz öz türkmen musulmançylygymyzda ýüzden 98-i biz türkmen musulman awwal başdan la ilaha illallah Muhammed Resulullah biz düşünmän aýtýas. Düşünemzok, düşünmän aýdypdyr. Ony bilemzok, şoň näme diýdigini. Şu la ilaha illallah Muhammed Resulullah düşündiňmi sen? Hiç bir türkmen, hiç bir musulman şu kelemäni düşünip halka görä bolmaly diýmer. Evet diýmer. Ile görä bolmaly diýmer, jamaa görä bolmaly diýmer, moda görä bolmaly diýmer. Mugyýete görä bolmaly diýmer. Eger şu kelemäni düşünse. Çünki şuny düşünmän aýdypdyr, külle biziň türkmen saramynyň şu ary halka görä bolubermelidir, ganymat bolsa bolar, ile görä bolubermelidir. Bijirede, bar sen aýy biz çar sure-i Tawbany okydan, hemmejegimizi Allah bir syhdan geçirip goýupdyr. Allah rahmet etsin biziň halymyza. Aýy biz çar sure-i Tawbany okyň. Kul in kana abaukum we ebnaukum we ihwanukum we ezwajukum we aşiretukum we emwalun iktaraftumuha we tijaretun tahşewne kesadaha we mesakinu terzawnaha sekiz zatçy. Haýt Amanlahyň gaty aýtýar diýýär. Men bolsam Kuranyny okyda görsen, Hudaý gaty aýtýar diýme bolýar, nauzubillahi. Amanlahyň gaty aýtýarmy? O Hudaý näme diýýär? Kul aýt ey Resul haş ummatyňa. In kana abaukum eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwaj we aşiretukum taýfaňyz we azwajukum zenanalaryňyz we amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaryňyz we tijaretun tahşawna kesadaha ol bir tijareti gorkýaňyz şoň kesat bolmaklygyndan müşderiniň azalmaklygyndan we mesakinu tardawnaha gowurýan jaýlaryňyzdan hijret edip gitme bolýar göçüp gitme bolýar eger sekiz zat Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa, Allah Resulyň şerigatyndan, hukmundan. Şerigata görä bolmaly, adyň hawa hasara düşýär, doganyň degýär, aýalyň degýär, mamlaň hem boljak bolupdy, müşderiler gaçypdy. Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi. Şu ýaňky sekiz zat siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa, Gowrak görseňiz, Hudaý bilen pygamberiň hukmundan, we jihadin fi sebili, Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolanda, şu ýaňky zatlar many bolup-da, şolary ýeňdirseňiz, şolara görä bolsaňyz, Allah Taala näme diýýär? Fetarabbasu gözleşiň onda diýip. Näme etjek ýa Allah? Hatta ýa'tiyallahu bi emri. Allah men azap bererin size. Aýaň ýeri beter hatarnak. Wallahu la yahdil kawmel fasikin. Allah fasyk siz diýen nauzubillah. Allah gaty etdi şey. Şeý diýme öyle nauzubillah. Allah gaty etdirmi? Biz awwal boýun alşymyz gowşak. Şonuň üçin şeýle boldy. Biz awwal şu musulmançylygy boýun alşymyz gowşak. Sahaba nädip boýun alany janyndan geçipdir, malyndan geçipdir, öldürsem öldürilip, şo awwal boýun alanda dogry boýun alypdyr. Biz biz näme bolup boýun alypdyr? Biz sallançagyň ugrýanlarynda şeýle, oguljygym, özüň gowgasaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Gaty aýtdyryp görüpdir biz. Özüň gowgasaň bolar. Oha indi gelipdir şeriata görä, boljak bolýar da, awwala muňa diýerler sen, Aý ogul, özüň gowgasaň bolar, halk bilen işiň bolmaz diýýär. Indi şeriata görä boljak bolýaň-da, halka görä bolubermelidir diýýär. Dogry, beýlesi beýläk. Düşündirip bilýärmi aýdýan kelimimi? Öňçäk özüňe bolsaň bir halk bilen işiň bolmasyn diýerler. O indi sen şeriata görä boljakda. Indi näme diýerler? Halka görä bol diýerler. Kur'ana ters musulman doganlar.